Hormatly vatandaşlar, men Türkmenistan'ın opozisyon güýçleriniň koordinasiýon soветiniň başlygy näme gerek bardy lider? Lider bir sportsmenlerin arasynda ılganyny ya dökünni öňe çykýan adyma lider diýseňmi? Bärde liderlik gerekkä. Türkmenistanlılar siz şu aksiýelere aktiv gatnaşyň. Soňu ýok şu zatlaň. Şuňky halk şu taýda gerekkä. Beýle zerurçylyk ýok. Ben sizin ýygyňyzda ben sizi gorar, ben sizi goramany okuyup bilýär. Kime gerek be? Özümizden başga hiç kime gerekkä. Koordinasiýon sowetining hemmäňi şu geçirecek protestlere gatnaşmaňyzy isleýär. O döwlet adarşy bolýar. Oň bolmajagyn men size öwren onlar çegede gaýtdym. Siz şu aksiýelere aktiv gatnaşyň. Şol edilýän işler bir kanun. Şo tak barmal däl.